Herkese salam mehribanlar. Moda Fasanlar kanalyma hemmäňiz hoş geldiňiz. Bugünkü size görünmejek temam enelenme barada. Ýaşaň uzalyp, aklaň goýulýarça, düşünjäň we dünýä garaýşyň giňip barýar. Soňky wagtlar näme üçindir tebigaty ýakyn bolup duryn. Ene topragyň üstünde çägelip, otçumak meýdanlarda oturup, baglaryň haýatynda saýalap, guşdur umrularyň durmuşyna tin edýän, diýen galaýmaly. Hatda guşlaryň durmuşy hem adamlaryň durmuşyna çalyndaş. Men muny diýmek bilen ene barada gurrun etmek isleýän. Ene hemme we ähli wagtda eniligine galýa. Täsince owaz etýän ene gumry ine ýene çağalaryny naharlamaga başlady. Uzunlugul agda bilen nämedir bir zat taşap, şu çağasyny ekleýän ene gumrynyň öz ahwalyndan welin hiç kimin habary ýokdy. Olar diňe ene ganatynyň aşagyna ýylanyp, onuň getiren zatlaryny iýmek bilen rahatlanýardylar. Ene gumryny synlap oturşyma, ejeler hakynda pikirime düşündim. Näçe ýaşadygymyzça garamazdan, howa soğusa, eňimizdäki eşiklerimizdir, iýen içen zatlarymyz, saglymyz üçin iýen zatlarymyz gyzıklanyp, jany teni bilen bizi gorap ýören ejelerimiz gör biz üçin näçe rahmete, näçe jebir jepa döwürdirler. Uykusuz geçirilen geceler, ýerginsiz zähmetler, üzüp bolmajak ihlaslar. Emma biz ejelerimiz üçin näme edip bilýäris? Ýa bolmasa olaryň gursagynaky agyry ynjylardan, alada ünjülerden biz habardarmy? Şeýle sowallary öz-özüme berenimden soň näme üçindir günäli çağa ýaly eginlerimiň gysylýanlygyny duýman galýan. Soňra bolsa ene diýilýän beýik we taýsyz gudratyň öňünde näme hyzmat etsek-de onuň bir gejeki uykusynyň ýa-da bir damja ak süýdüniň öweginde bolup bilmejekdigimize aklymyz çatýar. Çünki ene ihlasy, ene sevgisi keramat, kerem. Ol arşdan berilýän täsin duýgy, ony hiç bir zat bilen deňäp hem bolmaýar. Onu özüge bir ýerden gözläp tapyp hem bolmaýar. Ol gaýtalanmajak sevgi, şonuň üçin hem syýlalýan, hormatlalýan, seýelýän. Ene tagdym mukaddeslige tagdym. Adamyň öz mehribanlary baradaky ýatlamalary onuň durmuşynyň en gyzykly we ýakymly ýatlamalarydyr diýilen çoň manyly jümle bar. Adam öz mehribanlaryny saglyk hem salamatlykda haçan görüp bilýär, haçan olar bilen gülüp oýnap bilýär. Elbetde olaryň intäk ýaşy hem gujurly, özüniň bolsa heniz çağa wagtynda ýakyndan gatnaşan joğralarynyň birine. Her gedek atam öýme baranymda ejemin gitdikçe garrap barýanyny görmek ýüregime dilýär. Maşgalada körpe bolsaň kyn ekeni. Ene atam derrew garryan ýaly diýip janyndan sözürip aýdýany ýadyma düşdi. Ol ýüregime jigläp gidýär. Kim elinden gelse ene atasyny garrylyga dözjek. Wagty höküm edýän bolýarmy näme? İnsany çağırykda bagtyar edýän esasy pursatlaryň onuň ene atasy bilen gatnaşygyna baglylygy alimler hem ilmi feljermeleriň üstü bilen suud edýär.
Diýmek çağanyň bagty gönüden göni ene atanyň eline. Maşgalada kemally perdendiň terbiýesine enäniň orny aýratyn bolýar. Enäniň ertir akşam ýagşy niýet bilen gowlugy sargap durmagy, çağalary ýagty ýollara atarýar. İl güne ýagşylyk etmek, kesip käriň bilen görülle bolmak, agly bir maşgalada hökmünde tanalmak, iň esasy da päh rahmetiň bilen abraýa etmek ene sargydynyň owazydyr. Gözbaşy kemelmeýän mähir derýasyndan ganan çaga özüni mydama gerekli arkalyýar. Çaga üçin iň esasy zerurlyk onuň özüniň gerekdigini duýmak diýip çaga psihologiýasy bilen meşgullanýan bilermen gaýta-gaýta-da aýdýarlar. Çaga bilen gatnaşykda ony senden kiçi dälle, hut özüň bilen deň derejede duýmagy gazanyp bilmek, çağanyň öňüne giň göz ýetimiň açylmalygyny ygtyýarly sebäp bolup durýar. Keçijek begençli ýagdaýda da keyik oglagy ýaly bökjekläp bilýän çağanyň ba bolsa, onna begeniň diýmek çağanyň şahsiýeti aň we duýgu taýdan sagdyn kemale gelýär. Şeýle şahsiýeti eýe bolan çaga soňlugy bilen hiç bir kynçylygyň öňüne hem ýan bermän olardan ruh bilen tik bilen geçmek başarýar. Eger ene ata öz çağasynyň bakly bolmagyny isleýän bolsa, onda öňü bilen özleri bakly bolmalylar. Çağanyň duýgularyny eňňän ýokardygy sebäpli ol ejesiniň gözlerindäki gussany, kakasynyň hereketlerindäki dartgynlygy soramadan aňyp bilýär. Bu ýakymsyz ýagdaýlar çağada gorky, ýaýdanma duýgularyny döredýär. Şol sebäpden hem çağalaryň ýanyna özleriniň gaýgysyny gizläp, şatlygyny paýlaşyp bilýän enatalar sözüniň hakyky manysyna öz borçlaryny dogry düşündirip, çağanyň durmuşynyň diňe gowy tarapy özgörmek üçin alada edýän kämil şahsiýetlerdir. İnsanyň üstünlük gazanmak üçin ala böyle çağalaryň bagtyar bolmalygy hem düşünükli ýagdaý. Çünki adamda ýaşlyk diýilende özüne mektep, taliplik döwri, dostluk, ilkinji söýgi, bagty ýoly ýaly bagtly pursatlary, gymmatlyklary, ýatlamalar jemleýän ýaşlyk döwri hem bolýar ahbaty. Bu sowalyň hut çağa psihologiýasyny öwrenýän bilermen tarapyndan taýýarlanan ören ýöneköy, emma çoň manyly düşündirişi bar. Çağalykda insanyň kim we nähil adam bolup ýetişjekdigini tasdiklaýan alamatlar gönnen-göni onuň çağalyk ýyllaryna belli bolýar.
Muny biziň halkymyzda ýörgünli ulanylýan bolja oglan başdan belli diýilen paýhasy jümle bilen hem berkitip bolar. Bilermenleriň bellemegine görä insan aňy çağalykda emele gelip başlaýar diýmek sagdyn hem dury. Şol bir wagtyň özünde de öz boluşly gurulşy bolan aň saňa çağalygyň berýän peşkeşi bolmaly. Elbetde onuň eýesi bolmak bolsa diňe bir çağanyň özüne dälle onu gurşap alýan insanlara daş töwerege ilkinji nobatda bolsa ene atasyna baglydyr. Ene gaýdylar, buňky videomda size gülüm berjek zatlam şulardan ibaret. Videom halansyňyz öýdüp umyt edýän. Hemmäňize sag bolun. Inlik videolarymyzda görüşýänçä. Paka paka.